Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 21-nji apreli hepdeniň anyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Paryжyň Yelisey meýdanlary köçesinde 20 aprelde bir ýaragly adam tarapyndan amala aşyrylan we Islam döwleti atly ekstremist topar tarapyndan öz üstüne alynan hüjüm zerarly bir polisiýa ofiseri öldürildi we ikisi yaralandy. Fransiýanyň prezidenti François Hollande terrorçy hadisany ýazgyrdy we 23 aprelde geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna ýokary derejede hüşgärligi yglan etdi. Dalaşgärleriň ençemeti öz saýlaw kampaniýalaryny ýatyrdylar we biri saýlawlaryň iýda testirilmegine çağırdy. Fransiýanyň polisiýasy hüjüm edende polisiýa tarapyndan atylyp öldürilen hüjümçiýiň ýaranlarynyň bolup bolmazlygyny anyklamaga synanşýanlygyny ma'lum etdi. İçeri işler ministrliginiň metbuat wekili Pierre Henry Brandet Paryжyň meşhur köçesinde hüjüm eden adamyň öldürilendigini habar berdi. Germaniýanyň häkimetleri geçen hepde Avrely futbol komandasynyň agzalaryny alyp barýan awtobusa hüjüm etmekde guman edilýän Ortiýetiň we Germaniýanyň goşa raýatlygyna eýe bolan adamy tutsak edenligini aýtdylar. Federal prokurorlar 21 aprelde Tübingen şäherinde tutsak eden adamy 28 ýaşly Sergey V. diýip tanatdylar we onuň adam öldürmäge synaşmakda hem bir näçe şiket ýetiren bomba partlamasyny amala aşyrmakda guman edilýänligini ma'lum etdiler. 11 aprelde Borussia Dortmund futbol komandasynyň awtobusynyň öňünde 3 sany bomba partladylypdy. Çempionlar ligasynyň oýunynyň geçýän ýerinde emele gelen partlama zerarly sportsmen we polisiýa ofiseri yaralandy. Prokurorlaryň beýannamasynda aýdylyşyna görä hüjümçi Maliýe bazarynda futbol klubynyň aksiýalarynyň pete gaçmagyny gazanmak isläpdir. Türkmenistan Belarusdan da magdanlaryny baýlaşdyrjy ýene bir kombinaty gurup bermegi sorudy diýip Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko atalgylanmak bilen Belarus mediasy habar berdi. Belaruslara täze kombinatyň gurulşyny ynanmak üçin ähli güýjüň ulanyljakdygy hut özüme wada berildi. Emma men oňa Türkmenistanyň prezidentine aýtdym, egerde biz islesek onsuzam tenderi utors diýdim diýip hususanda tut bu neşri Lukashenkony çetirledi. Türkmenistanyň Garabilde da magdanlaryny baýlaşdyrjy ýene bir kombinaty gurmak boýunça 17 aprelde tender beýatyrçylygyny yglan edenligi habar berilipdi. Resmi maglumatda zawodyň gurulşy boýunça teklipler üçin wagt möhleti 2017-nji ýylyň 26-njy iýuny diýilip göz öňünde tutulýar. Proýektiň bahasy 1,4 milliard dollar möçberinde görkezilýär. Türkmenistan ýa-ni ýakynda Belarus kompaniýalary tarapyndan gurulan bahasy 1 milliard dollarlyk kali öndürüji kombinaty işe girdi. Türkmenistanyň we Belarusyň arasynda 2009-njy ýylda gol çekilen alalaşyga laýyklykda gurulan garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinat 1,5 ýyl çemeti gijikdirilip 2017-nji ýylyň 31-nji martynda işe girdilipdi. Ortiýetiň häkimetleri Sankt-Peterburgyň metrosunda 3 aprelde bolan bomba partlamasynda yaralanan zenanyň wepat bolandygyny habar berip, pedalaryň jemi sanynyň 16 adama ýetendigini aýtdylar. Sankt-Peterburg şäheriniň häkiminiň orunbasary Anna Mityanina partlamada yaralanan zenanyň keselhanada aradan çykanlygyny 21 aprelde Twitter ulgamy arkaly habar berdi. Emma onuň adyny agdamady. Mityanina Ortiýetde 2013-nji ýyldan beri bolan inkelekçilikli hüjümde yaralanan 24 adamyň keselhanada galýandygyny aýtdy. Derňewçiler hüjümi pedalaryň arasynda tapylan Kyrgyzstanda doglan 22 ýaşly Ortiýet raýaty Akbarjon Jalilowyň amala aşyrandygyny aýdýarlar. Ortiýetiň häkimetleri hüjümyň amala aşyrylmagyna gatnaşygy bolmakda guman edilýän Merkezi Aziýa ýurtlarynyň 10 raýatyny tutsak etdiler. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Irany dünýäniň täsirli ýurtlary we Birleşen Ştatlar bilen baglaşan ýadro ulalaşygynyň ruhyna laýyk bolmazlykda aýplady we onuň tiz wagtda jogap bermeli boljagyny aýtdy. Trump 20 aprelde Aktamda Italiýanyň premier ministri Paolo Gentiloni bilen geçirilen metbuat konferensiýasynda öz tankydyny ýene gaýtalap, bu aýylganç ulalaşyk men hiç wagtda şeýle bir yaramaz ulalaşygy görmendim diýdi. Trumpyň eden bu çykyş 2015-nji ýylda Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça halkara ulalaşygy barada Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmiler tarapyndan edilen tankytleriň we olara Tehran tarapyndan berilen jogaplaryň üstüne goşant boldy. Bir gün öň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex
Rex Tillerson ılalaşykda Irany ýadro ýaragyny öndürmekden saklamak boýunça gözüňde tutulan maksatlaryň başa barmanlygyny belledi we tekranyň programmasynyň diňe ýyza testirilendigini aýtdy. Emma Tillerson 19 aprelden bu çykyşynda Iranyň ılalaşykda gözüňde tutulan borcuny öz tarapyndan ýerine ýetirenligini hem tasdiklady we Birleşen Ştatlaryň sanksiýalarynyň gowşadylmagyny oňlady. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi. Eferde habarlar unnuli bilen men ýogşan Nurwan. Türkmen paýtagtynda sentýabrda geçirilmeli ady öýünler bilen baglykda Aşgabatdy welaýatlardan gelip işleýän adamlardan saplamak üçin görülýän çäreler has giňerime eýe bolýar we bu esasan oğullardan gelen aýal gyzlaryň iş, gazanç etmek we maşgala eklemek hukuklaryna agyr zarur ýar diýip adatlygyň seçmeleri habar berýärler. Bellemeli ýeri Aşgabatda köçe süpürjü aýal gyzlaryň işlemek we gazanç etmek hukuklaryna ters gelýän çäreler Türkmen parlamentinde Ýewropa Birleşigi ýurtlarynyň deputatlary bilen duşuk geçirilip gender siýasaty we kanunçylyk barada maslahat edilýän wagtyna gabat geldi. Bu habar Türkmenistanyň Kronika saýtyken tasdikleýär. Neşiriň öz çeşmelerine sargylanyp berýän maglumatyna görä, aprel aýynyň başyndan bäri Aşgabatdaky büdjet edaralaryny işleýän işgärleri kadrlar bölümlerine çagyryp, ölü janlar, ýagny ady aýlyk dokumentlerine bolup özi işlemeýän adamlary ýüze çykarmak üçin ýörüýte barlygdan geçirýärler. Komissiýa çagyrylýan işgärler pasportlaryny, ýagny paýtagtda ýalgasynyň propiskasynyň bardygyny görkezip, gelip çykyşlary 4 arkasy barada odal okuýa işe girenlerini dolduran anketalaryny hem gaýtadan olurmaly. Ýogalan hosarlarynyň haýsy gonumçylykda jaýlananyny barada hem maglumat bermeli Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Welaýatlardan gelenlere garşy başlanan täsiri howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran çeşmenin maglumatyna görä, Aziyada 2017-de 2 ay galyança olaryň ählisini işden çykarmak barada ýokurdan dillen berilen görkezme bilen bagly. Bu görkezme odal polisiýanyň häkimleriň üstü bilen Aşgabatda işlemek ruhsatyny alan we köçe süpürmek, bagwançylyk ýaly işlere ýerleşen adamlaryň köpüsini täsir ýetirmeli. Mundan öň welaýatlardan gelen işgärleriň köpüsi paýtagtyň içindäki we töweregindäki hususy howlullaryň, daçy ýerlerindäki jaýlaryň köpçüliklerini ýykylmagy bilen el ýeterli wagtdan kiren alýan we 3-4 bolup bilelikde ýaşaýan otoglaryndan mahrum bolurlar. Elbetde bu täze ýagdaý welaýatlardan gelip pes aýlykly agyr işlerde işleýän adamlaryň bir toparyny ýerine dolanmagy mezur etdi. Yerli çeşmeleriň käbir Aşgabatdaky öý problemleriniň, şäher awdanlaşdyryş ýa-ni jemaat tozulup upravleniýeleriniň işgärleriniň 3den birine bolaýynyň ölü janlar, ady ýöreýän emma öýde işlemeýän adamlar bolanyny täze barlygyň odaldan bilinýän emma açyk aýdylmaýan aýby açanlygyny aýdýar. Bu ýagdaý odal ýer saat 6-da köçe çykarylýan köçe süpürjüleriň daňdan saat 3-de 4-de hem işe çykarylyp esasan aýal gyzlardan nurýan işgärleriň kadaly iş sagatyndan hasken işledilip başlanmagyna getirtip daňdan sagatlaryna paýtagtyň protokol köçeleriniň biriniň orunyna gelençe diýen dinleýijimiz aýtdy. Aşgabatda köçe süpürýänleriň aglaby köplüğiniň aýal gyzlardan ibarat bolmagy we olaryň häzirki zaman tehnikalary bilen üpçün edilmeligi Türkmen paýtagtynda bolan daşary ýurtly turistleriň hem ünsüni özüne çekýär. Şol wagtda gyşyň aýagyna, Tomsyň jogdasyna garaman köçe süpürýän aýal gyzlaryň 60-70%-iniň çağalaryny gaýynlaryna ýa ýene birine goýup gelen, tanış biliş, para bilen işe yerleşen mätäç raýatlarda gaýdylýar. Şu ýagdaý hem olary öz işleriniň daşyndan dokumentde ady ýörýän, özi ýok işgärleriň birketine derek işlemägi hem de bir işgäriň aýlygyny gaýyl bolmagy mezur edýär diýip yerli çeşmeler aýdýar. Mundan öň Aşgabatda welaýat belgili awtologlar sürmäge çäklendirmegi ýerdirildi. Köne maşinlar sürýänler gatylyp başlandy we regionlardan gelen könere geçikli adamlar tutulup ýerine uradylýar diýen habarlar gowuşdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Belli İtalyan kompaniýasy Aziýada 17-niň dawarlaryny gurnar. Dünýä boýunça iri dawaraly çäreleri gurnayan belli Balich Worldwide Show kompaniýasy Aşgabatda geçmeli yapyk binalarda ösügüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş we yapylyş dawarlaryny geçirer diýip Düýbi Milanda ýerleşen kompaniýanyň halkary gatnaşyklar boýunça wekili Roberto Gauscino Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Mediada kompaniýanyň direktori Marco Baliçin biz Aşgabat 2017 dawarlaryny öz tejribelerimizden peýdalanyp biljekdigimize begenýäris. Bu ýerdäki kompleks ýokary standartlara gawat gelýän, gowy daşky gurşowly, obýektli we tehnologiýaly ajaýyp binalar diýen sözler hem getirilýär. Şol bir wagtda bu kompleksi guran Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň ýokardaky iki dawaranyň çykdyjylaryny hem öz üstüne aljakdygyny habar berýär. Bu aralykda halkara şol sanny Turin 2006, London 2012, Soçi 2014 we Rio 2016 Olimpiýa oýunlarynyň dawarlaryny da gurmaga gatnaşan Balich World Show kompaniýasyna Türkmenistanyň çäreler üçin tülünjek mali serişdeleri barada resmi derejede maglumat berilmeýär. Hernçikde bolsa Gündoğar.org web saytyna 2017-nji ýylda Türkmenistanyň garşylygynyň 20 ýyllyk münasibetli dawarany hem gurunan İtalyan kompaniýasyna $120 milyon aralygyny hak tölenenligi barada tasdiklanmadyk maglumat peýda boldy. Emma Balich World Show kompaniýasynyň halkara gatnaşyklar boýunça wekili Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeşligini ýokarky maglumaty ret edip bu barada nähilidir bir anyk sanlar getirmekden saklandy. Türkmen resmiýetleri bilen habarlaşmak synanyşyklary bolsa hiç hili netije bermedi. Şol bir wagtda 17-nji sentýabrda başlanyp 11 gün dowam etjek oýunlaryň planlaşdyryş we üçinçilik operatory hökmünde bolsa Düýbi Britaniýada ýerleşýän Trivandi Chance Limited kompaniýasy bellenildi. Bu kompaniýanyň hyzmatları üçin Türkmen büdjetiniň näçe mukdarda pul serişdeleriniň goýuryljekdigi aýan edilmeýär. Umuman alnanna bu oýunlaryň maliýet çykdyjylary dogrusyna Türkmen resmiýetleri hiç bir maglumat bermän gelýärler. Häzirçenli yeterli bolan maglumatlardan Olimpiýa şäherjesi üçin adynyň $5 milyard şeýle-de oýunlara gawatlanyp açylan täze aeroport üçin $2,5 milyard çemesi dollaryň harçlananyny ma'lum. Mundan başga, paýtagty awadanlaşdyrmak uğruna alınıp barlayan giyin germli rekonstruksiya tagallalaryny, şeýle-de adamlaryň ýaşap oturan müňlerçe jaýyny ýykmak işlerini çykarylan pul serişdeleri barada da resmi derejede hiç zat aýdylmaýar. Munun bilen birlikde 64 sany Milli Olimpiýa Komitetinden 5500 türgünün gatnaşjakdygy aýdylýan bu oýunlary niýetlenen meýletin goltugy hökmünni Türkmen telekeçileriniň girdijileriniň we büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň pul serişdeleriniň tutulup galýanlygy barada hem dowamly maglumatlar gelip goşýar. Türkmen häkimetleriniň Aziýada 17 oýunlar bilen baglanyşykly alyp barýan köp çykdyjyly çäreleri gazyň bahasynyň peselmegi zirarly ýurdun çekýän ykdysady kynçylyklarynyň aýlyklaryň gejikdirilmeginiň we haritlaryň gymmatlamagynyň fonunda geçýär. Sözümiň ahyryny ýatlasak, Aşgabatyň Aziýada 2017 oýunlaryna taýýarlyk görýän pursady, adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch gurumasy Türkmen häkimetleriniň azat sözü we adam mertebesini depgilemegi, Olimpiýa hartiýasynyň prinsiplerini dolu ters gelýänligini, şeýle-de munyň olimpiýa hereketleriniň imijine yaramaz täsir ýetirip biljekdigini aýdyp ýanwar aýyna ýürüýte beýanat ýaýratdy. Gurama Halkara Olimpiýa Komitetiniň prezidentini we Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň we Milli Olimpiýa Komitetiniň we Assosiasiýasynyň prezidentini ýürüýte hat ýollap, onu Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmalarynyň öňüni almagy, şol sanyna Azatlyk Radiosynyň tutuklukdaky habarçysynyň azat edilmegine täsir etmäge çagyrdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär
Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyna iş alyp barýan iri Belarus telekeçisi tutuldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Belarusda Türkmenistanyň uly meşhur teknik enjamlaryny getirýän telekeçi tutsak edildi. Yarov Holding direktorlar giňeşiniň ýolbaşçysy Ernest Alekseýewiň tutsak astyna alnanlygy penşenbe güni belli boldy. Azatlyk Radiosynyň Belarus gullugynyň derňew komitetinden alynan maglumatlaryna görä, Belarusyň baş prokuraturasy 49 ýaşly Alekseýewe garşy ýurdun Jenaýat kodeksiniň 216-njy maddasynyň 2-nji bölümi, ýagny ogurluk alamatlary bolmadyk emlak ziýanyny ýetirmek aýplamasy boýunça iş açypdyr. Äger degişli derňewleriň alınıp barylýanlygy da ma'lum edildi. Yer gelenine ýatlasak, Yarov kompaniýasy Türkmenistanyna 2097-nji ýyldan bäri işläp, ol maz, amakodor, gaz, kraz we beýle kysymly ýörüýtük hem ýolagçy teknikasynyň iri üçünçülügine öwrüldi. Teknikanyň satywy bilen birlikde Yarov getirilýän teknikanyň servis üçünçülügi bilen hem meşgullandy. 2014-nji ýylda iki ýurdun arasynda Türkmenistanyny degişli servis merkezini gurmak barada alışylypdy. Umum bahasy 10,5 milliard dollara durýan we 22,000 kvadrat metr meýdanyna ýerleşmeli bu merkezi 2013-nji ýylyň aýagyna çenli tapşyrmak planlaşdyrylypdy. Alekseýew merkezin wagtynda gurulup gutaryljakdygyny, şeýle-de bular ýaly desgalaryň Türkmenistanyň her bir regionuny açmagy mümkinçiligini bardygyny ynandyrsa-da, merkez häzirki güne çenli bina edilmedi. Şol bir wagtda 2010-2016-njy ýyllar aralygynda Türkmenistanyň Minskiň awtozawodlaryndan 400 milyon dollarlyk 5500 şemesi teknika getirilipdir. Geçen ay Prezident Aleksandr Lukashenkanyň Türkmenistanyň saparynyň çägini ýurda getirilýän Belarus teknikasynyň servis üçünçülügini etjek merkeziň gurulşynyň heniz hem dowam etdirilýänligi barada maglumat berildi. Bu aralykda Tud Bay Neşri Türkmenistanyňky bazar ugruny Alekseýewiň bäsleşiniň dören bolmagynyň mümkinligini çaklap, gozgulýan jenaýat işini munyň bilen baglanyşdyrýar. Ýöne bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler arkaly ne tasdiklatmak ne de inkar etmek başartdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehribanda bolýar. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportunda ýolagçylaryň şahsy gyzylyna çäklendirme goýulýar. Aşgabatyň aeroportunda daşary urda gidip barýan ýolagçylaryň şahsy gyzyl şaý seplerine gümrükde çäklendirmeler goýulýanlygy habar berilýär. Muny soňky günlerde Türkmenistanyň Istanbuly uçan dürli ýolagçylarym tasdiklaýar. Bir näçe günlükde Istanbuly gelen howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny isleýän bir türkmen zenanyň Azatlyk Radiosyna beren gürrüňine görä. Yüzüklerini çıkar, braceletini çıkar, bu bolanak, o bolanak. 4 tane yüzükler, 2 tane yüzük kalojunu. Poçkan dakçak bolsan braceletin kalojunu. Käme ediyorlar. Ol Aşgabatyň aeroportunda gümrükden geçmek isleýän makaly türkmen resmiler yüzüklerini çıkar, bilediňi çıkar, onyň bolanok, munyň bolanok, daşary urda munça gyzyl alyp çykmak bolanok diýip dakynan gyzyllarynyň käbirini ýurtdan çykarmagynyň gadaganlygyny aýdýarlar. Aýdylşyna görä, oň eline 4 san yüzük bar ekeni. Aşgabatyň aeroportunyň gümrük işgärleri bolsa, oňa diňe 2 gyzyl yüzügi ýurtdan çykarmaga ruhsat berilýändigini ýytaýar. Ol zenan gümrük işgärlerinden ýolagçylaryň şahsy gyzylyna nähili çäklendirmäniň girdilendigini jikmejik öwrenmek isläp soranmakaly bir gümrük işgäri
bir jübüt yüzükten artykmaç bolanok, gymmatbaha gyzyllaryň hiç birine ruhsat berilmeýär. Ýönökey gyzyl zynjyr ýa-da biledik bar bolsa, onu olaryň diňe ikisinden birini geçirmek bolýar. Gulak halky hem ýönökey bolmasa, oňa da gadagan bar. Uro diýen biri bolsa, şoňa ber artykmaç gyzylyňy. Bolmasa da şu ýerde taşlap ötä git diýip jogap berýär. Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan ol Zenan özüne artykmaç diýilen gyzyllaryny aeroportda uratmaga gelen bir hostlaryna berip göýberendigini bildirýär. Azatlyk radiosy bilen Istanbulyň aeroportunda gürrüňdeş bolan adynyň efirde agzalmazlygyny soran bir näçe türkmen ýolagçym Aşgabatyň aeroportuna şahsy gyzyl zatlaryna şeýle çäklendirmeleriň goýlandygyny tasdikleýärler. Olar daşary ýurda ýygyderlik atlaýanlaryň eýýäm bu ýagdaýdan habardar hereket edýändigini, tejribesi bolmaýanlaryň bolsa ýyzyna iýberjek bir tanşy ýa-da hostary bolman soň mejburi ýagdaýda Aşgabatyň aeroportuna şahsy gyzylyny gümrükde ýandygyny aýdýarlar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny isläp, Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan bir türkmen söwdegäriň aýtmagyna görä, Türkmenistanda ýola goýulan dollar çäklendirmesi sebäpli käbir adamlar ýürüýte Istanbuly banklardan nagyt pul çekmäge ýa-da ýany bilen getiren gyzylyny nagyt pula ögürmäge gelýärler. Ol kut şeýle sebäpden Aşgabatyň aeroportuna ýolagçylaryň şahsy gyzyl zatlaryna çäklendirme goýulan bolmagynyň mümkinligini öňe Yeri gelenine belläp geçtik, bu ýagdaý bilen baglanyşykly degişli resmiýlerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň rekonstruksiýa edilen we täze çekilen köçelerinde gurulan avtobus duralgarlarynda ýolagçylara niýetlenip oturdulan oturuşlarynyň döwülip ýenjilip zaýalanýandygyny şäheriň köp ýerlerinde görse bolýar. Aşgabatly ýaşaýjy 50 ýaşly işçi Gulgeldiň aýtmana görä, şäheriň avtobus duralgarlaryndaky oturuşlary ýetginjek oglanlar döwýärler. Gijelerine bimahal mektep ýaşly ýetginjek oglalaryň türli içkileri, doňdurma, çigit ýaldatlar alyp boşan duralgarlarda gijeniň bir wagtyna çelli iýip içip, oynap ya warsaky gurrunlar bilen özlerçe wagtlaryny hoş geçirip oturandyklaryna duş gelse bolýar. Ertirden işe gitmek üçin ýola çykanyňda duralgalardaky hapaçylyklary, zirdiwelleri görüp başyňa ýaýkanyny duýman galardyň. Döwülip zaýlanan oturuşlary görünýände bolsa, şeýle bir tertiplik edýän çagalary ene dograndygyny hem ananasyň gelenok diýip Gulgeldi aýdýar. Bu ýerde mekdebiň hem ýanatanyň hem terbiýetiniň ýetmezçilik edýändigini hem görse bolýar bolen, bu ýerde esasan düzgün tertibe gözetçilik etmeli. Polisiýa işgärleriniň öz borçlaryny ýerine ýetirmeýändigine göz ýetirýärdiň. Kiçe tarapçylary gödäwçilik etmeli polisiýanyň uçastak inspektorlary, şäher polisiýasynyň degişli işgärleri vilayetlerden gelen güderan üçin iş gözleginde tergizdan bolup ýören ýönökay adamlary tutmagyň, olary paýtagtdan çykarmagyň ugrunda wagt geçirmän herse özüne degişli uçastaklaryna gijelerine hem aýlanyp şular ýaly üýşüp oturan oglanlara çäre görseler oňat bolar diýip ol sözüne goşýar. Avtobus duralgarlarynda döwülýän oturuşlary diňe bir kiçe tarapçylarda däldi. Şäheriň protokol köçeleriniň ugrundaky duralgarlarda, elita atlandyrylýan raýonlarda hem görse bolýar. Bular ýaly ýerlerde sentor gapyly duralgarlaryň içinde oturdulan telewizorlaryň, sowadyjylaryň, duralgarlaryň gapdal aýnalarynyň, hatda sentor gapylarynyň özüniň hem döwülýändigine de duş gelse bolýandygyny, şeýle misallaryň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň ugrundaky, Atatürk köçesiniň ugrundaky, Oguzhan köçesiniň ugrundaky täze gurulan elita jaýlaryň golaýyndaky duralgarlarda kän duşýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwülen oturuşlaryň tagtasyny täzeden goýmaga, ätýaşlyk tagtalar ýok bolmagy çemeli. Ýoksa bolsa rekonstruksiýalardan soňky goýulan duralgarlardaky oturuşlar juda amatly hem ýolagçylar üçin rahat diýip pensionerine uradul hem oturuşlaryň döwülip zaýlanmagyna juda gynanýandygyny aýdýar. Avtobuslara minip düşerlerinde hem mektep okuwçylaryň özlerini alyp barışlarynyň çydamsazdygyny, avtobusyň içindäki oturuşlary hem ýyrtyp zaýalýandyklaryny, oturuşlaryň arka ýüzlerine hapa sözler bilen ýazyp galdyrýandyklaryny hem ýaşaýjylardan eşitde bolýar.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Amerikan prezidenti Donald Trump Eýrany dünýäniň güýçli döwletleri bilen baglaşan ýadro gelişiginiň ruhuna laýyk hereket etmeýänlikde aýyplap, Birleşik Ştatlar muňa basym bir jogap tapardy. 20 aprelde Aktamda Italiýanyň premier ministeri bilen birlikde geçirilen metbuat ýonagyna Trump tanqidini gaýtalap, bu bir elhenç alalaşyk, bular ýaly yaramaz alalaşyk meniň ozal gören zadym däldi. Eýran alalaşygyň ruhuna laýyk hereket edenok, olar muny etmeli. Biz muny jikmejik seljerip bu barada bir zat aýdarys. Bu uzağa çekmez diýip Trump aýtdy. Trump'ın bu beýanatyndan ozal administrasiýanyň ýokary derejeli resmileri de Tehran bilen 2015-nji ýylda gelinen alalaşygy tanqidladylar. Eýran bu tanqidlary reddetýär. Alalaşykda Eýrandan günmatar döwletler tarapyndan giýirilen sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň deregine ýadro işçiligini çäklendirmek talep edilýär. Amerikanyň döwlet sekretary Rex Tillerson bir gün bundan ozal gelişik Eýranyň atom ýaraglaryny öndürmek maksadyny togtatmakda şawsuzlyga uçrady. Ony diňe iýde süýşürdi diýdi. Tillerson bu tanqidlara garamazdan 19 aprelde Eýranyň gelişiginiň özüne degişli taraplaryny ýerine ýetirýändigini tasdiklap, sanksiýalaryň gawşadylmagy bilen alalaşdy. Tehranyň alalaşygy en azyndan teknik taýdan ýerine ýetirýändigi administrasiýa tarapyndan ikrar edilýärke, Trump'ın Eýran alalaşyga laýyk hereket edenok diýmeginiň sebäbi belli däl. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky elçisi Nikki Haley hem Eýrany Orta Günnäwärtäki konfliktlerde esasy günäkär diýip artandyrmak bilen öňkü tanqidlaryň üstüne ýene tanqid goşdy. Ol bu guramany her zatdan öň Eýran meselesine garamaga çagyrdy. BMG'niň Hawpsuzlyk Kengesiniň açyk duruşygyna çykyş eden Haley Eýrany Siriýada, Irakda we Yemen'de konfliktlerde bolan ýurtlary durnuklaşdyrmak üçin ölümli yarım harbylara türünleşik berýärlikde aýyplady. Olar onlarça ýyllap tutuş regionuna terrorçylykly işleri alyp bardylar diýip Haley aýtdy. Ol soňra hem Eýran konflikt turuzmak üçin Libanly Hezbollah'nyň yarım harbylary bilen hyzmatdaşlyk etdi diýip sözüňe goşdy. Eýranyň elçisi Gulam Ali Khosrow hem Amerika adamlary ýalňyş ýola salmak üçin Eýranyň garşysyna kampaniýa alyp barýar diýip aýdylýan zatlary esassız diýip häsiýetlendirdi. Khosrow Birleşik Ştatlar bilen Israili Orta Günnäwärde ähli konfliktleriň merkezi bolan Palestina meselesini açyk çekişmeden çykarmaga sinenýänlikde aýyplady. Ortaýatyň Birleşen Milletler Guramasynyňky elçisiniň ornunmasary hem Eýranyň tarabyny çalyp Orta Günnäwär baradaky duşukda Haley'niň Palestina meselesini ýa İslam döwleti ýaly ekstremistik toporlardan awanýan hawplary agzamanlygyny soragasyna aldy. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.